qadırlı iyildeşler. Bugünkü programımızda biz sizin bilen dileklere, yani Hudaya dua eden vaktimizde bizim dualarımıza näme zatlar päskel verip biliye, böktenç olup biliye diyen tema barada gurrun ederiz. Bilşiniz yalı, biz iman edenler, bütün adamzat yeryüzünde, dürlük hili dinlerden olsun, ähli adamlar hemişe kıyın yağdaylara düşen vakti Hudaya dilege diyeler. Hudaydan öz dileklerinin cevabına karışıyarlar. Şöyle de biz İsa Mesih'e iman edenler her gün Hudaya dilege diyez. Öz məteşliklerimizi, kaygılarımızı, aladalarımızı, arzu isteklerimizi, ähli zatlar barada her gün diyen yalı Hudaya dilege diyez. Emma köplenç biz öz dileklerimize cevap almayarız. Näme üçün? Käbir dileklerimizi Huday cevaplayar. Käbir dileklerimize cevap alyaz. Onun için Hudaya şükürler ediyaz. Emma köplenç biz dileklerimize cevap almayarız. Näme üçün? Näme zatlar bizim dileklerimize, dualarımıza päskelçilik veriyor? Mukaddes kitapta käbir zatlar bizim dileklerimize böktenç bolya deyip yazılan. Bu zatlar arada bugün sizin bilen gurrun etmek isteyen. Gelin hazır ilki bilen bu tema arada gurrun et başlamamızın ön yanından Mukaddes kitaptan başlangıç ayetleri okalın. Men fikir ediyen bizim gurrun edecek temamız arada en gowu ayetlerin birincisi bu Yakub'a yazılan hatın birinci babında yazılıptır. Gelin onu bilelikte hazır okalın. Yakub'un hatı birinci bab 5. ayet. 8. çende okuyaz. Sizin birinize akıldarlık yetmezlik ediyen olsa, ol hemmelere cömertlik bilen käyemen beriyen Hudaydan dilesin. Ona berler. Ol iman bilen dilesin. Hiç hili şüphe etmesin. Sebebi şüphe ediyen adam yel bilen çaykalıp eylek beylek kovulup yören deniz tolkunu yağlıdır. Ol bütün yollarında çünkü bu adam Rab'den bir zat aların deyip fikir etmesin. Ol bütün yollarında durnuksuz iki gövünlü adamdır. Mukaddes kitapta şeyle yazılan. Sizin aranızda kimdir birine akıldarlık yetmeyen olsa, onda ol cömertlik bilen käyemen akıldarlık beriyen Hudaydan dilesin. Huday ona hükman cevap verer. Ol dilen vaktinde iman bilen dilesin. Şüphe etmesin. Şüphe ediyen adam Hudaydan bir zat aların deyip fikir etmesin. Sebebi şüphe ediyen adam ol yel bilen çaykanıp eylek beylek kovulayan deniz tolkunu yağlıdır. Katı, güçlü sözler. Şu ayetlerden dualarınıza böktenç olayan, päskelçilik beriyen bir zatı görüp bildiniz mi? Dilek eden adam iman bilen dilesin, şüphe etmesin deyip yazılan. Şüphe eden adam Rab'den bir zat alarım deyip fikir etmesin. Eğer biz iman etmen, şüphe bilen dilek eden olsak, onda bu şüphe bizim dileklerimize böktenç olup biliye. Päskel verip biliye. Bizim dileklerimiz cevapsız kalıyor. Şüphe bu näme? İlki bilen adamlar iki zada şüphelenip biliyerler. Köp adamlar şüphe eden vaktları Huday bana şu dilek ediyen zadımı berip biler mi ki deyip Hudayın gücüne, Hudayın kudratına şüpheleniyeler. Hudaya şüpheleniyeler ve Hudaydan öz dileklerine cevap almayalar. Başka hile adamlar Hudayın berip bileceğine inanyalar. Emma özlerinin dileklerinin doğru mu ya da ne doğru mu?
ya da yankı yerde okuyuşumuz ýaly. Akıldarlık dilen wagtynda hakykatdan maňa akıldarlyk gerekmi ya da aklım yeterlikmi diýip özünün edýän dilegine şüphelenýärler. Bu da bu iň uly päskelçilik berip bilýär sizin dilekleriňize. Adamlar şüphelenen wagtynda köplenç akıldarlyk näme üçin akıldarlyk? Aklım yeterlik. Näme kelleme gelse edip bilerin. Maňa Hudaýyň gökden beren akıldarlygy gerek däl. Diýip pikir edýän adamlar hakykatdanam gökden akıldarlyga garaşmasyn. Ol beýle şüpheli, akıldarlyga mäteşik çekmeýän adam netijede hemişe ýalňyz çözgüç çözýär we Hudaýyň jogabyny alyp bilmeýär. Adamlar häzirki wagtda şeýle uly kesel diýen ýaly bir ýaýrak giden problemi bar. İl arasında görýäňiz. Hudaýa akıldarlyk dileg edýän, ýani akıldarlyk Hudaýdan sorayan adam gaty azdyr. Adamlar diňe näme soraýar? Pul soraýar, mal soraýar, emlek soraýar, mülk soraýar. Bütün maddi zatlar barada adam dileg edýär Hudaýa. Haçan da eline pul düşen wagty, haçan da eline wezipe düşen wagtynda onda olar näme etmelisini, nähili çözgüç çözmeli, nähili dogry şekilde ulanmalydygyny bu barada hiç kimden akıldarlyk soramaýarlar. Öz kellesine näme gelse, gözleri görýän zadyny, isleýän zadyny alýarlar. Yine soňuna gelende eden işleri, çözen çözgütleri ýalňyş bolup çykýar. Adamlar hiç akıldarlygy gözlemeýärler. Akıldarlygy iman bilen Hudaýdan dilemeýärler. Hemişe şüpheli, deniziň eýlek beýlek taşlayan, çaykanyan tolkuny ýaly, ähli ýollarynda beýle adamlar bütün ýollarynda durnuksuz iki göwünlüdir diýip ýazylan. Şonuň üçin dileglere ilkinci päskelçilik berýän zat bu şüphedir. Adamın öz bildekligi, ýagny ähli zat özüm bilýän, aklym yeterlik diýmege bu iň uly päskelçilikleriň biri. Yine de dowam ettirsek, Yakuba ýazylan hatyň 4-nji babynda şeýle ayatlar bar. Araňyzda uruşlar, davalar nireden girýär? Agzalaryňyzda uruşýan höweslerden dälmi? Siz isleýärsiňiz, ýöne gazanmaýarsyňız, öldürýärsiňiz, içigaralyk edýärsiňiz, ýöne hiç bir zada yetip bilmeýärsiňiz. Dawalaşýarsyňız, uruşýarsyňız, gazanmaýarsyňız, çünki dilemeýärsiňiz. Dileýärsiňiz, ýöne hiç zat almaýarsyňız, çünki höweslerinize sarp etmek üçin erwet dileýärsiňiz. Seredin, işleýäňiz, zähmet çekýäňiz, dileýäňiz, emma hiç zat Hudaýdan almaýarsyňız. Näme üçin? Sebäbi öz erwet höweslerinize sarp etmek üçin erwet dileýärsiňiz. Erwetlik üçin dileýärsiňiz. Araňyzda dawalar, uruşlar, içigaraçylyk, görüpçilik bu zatlar nirden girýär? Ähli zat yürekten gelip çykýar. Eğer yürekteki niyetiniz erwet olsa, onda Hudaýdan dileýän zatlaryňyzy hiç haçan almarsınız. Näme üçin? Sebäbi erwet niyet bilen dileýärsiňiz. Men size hayran kaldıryan bir vaka barada gurrun vereyin. Bir neçe yıl bundan ozal bir adam bilen gurrun ettim. Köp wagtlap gurrundeşlik boldu aramızda. Her hepde diyen ýaly gurrun ederdik. Bu adam daşary ýurtda işleýärdi. Gowy gazanç edipdir, gowy pul toplapdyr. Bu maňa özünün arzu islegleri barada paylaşdy meniň bilen. Ve men ondan soradım.
Hudaý seni bereketledi. İşläpsiň, pul gazandyň. Üýüňe dolanyp barýarsың. Uly şatlyk bilen öýüňe dolanýan. İşlän puluňy näme sarp etjek diýip ondan soradym. Ol maňa şeýle jogap berdi. Meniň ilkinji arzum öýüme baryp täze maşin alyp maşin münjek diýdi. Aslında onun arzu islegi erwet däldi. Her bir adamym pul gazansa, pul tapsa, işläp gazansa, maşin alasy geler, öý alasy geler. Näme yetmezi bar bolsa, arzu islegine yetmek isler. Arzu isleglere yetmegiň özü bu erwet zat däl. Bu gowy zat, bu Hudaýyň bereketidir. Bu şatlyk getirýän bir zat. Emma men ýanky adamdan adama şeýle sorak berdim. Maşyny näme üçin almak isleýän? Ve onuň maňa beren soraklary gaty haýran galdyrdy. Ol maňa şeýle diýdi. Onuň maňa beren jogaby gaty haýran galdyrdy. Men maşin aljak. Sebäbi ähli goňşularym ählisinde maşinlary bar. Meniň dostlarym, klassdaşlarym, olaň ählisinde maşinlary bar. Olar men öýümüň öňünden eýlek-beýlek geçip gidýärler. Maşinda meni hatda köçede görende de alyp gitmeýärler. Men olary gören wagtynda hemişe ýüregim agraýar. Meni olar maşin münüp men köçemden geçip giden wagtlary meni äskermezlik eden ýaly duýgu bolýar. Şonuň üçin men hem goňşularyma görkezmek üçin, olardan ar almak üçin, menem erwet adam däl, menem maşin minip bilýän, menem olardan kem yerim ýok. Şonu olara subut etjek, görkezjek we goý men duşmanlarym hem meniň maşin minenimi görüp hapa bolsunlar. Şeýdip olardan ar aljak diýip maňa şeýle jogap berdi. Oturup pikirlendim, oýlandym ve oňa aýtdym. Seniň niýetiň, ýüregiňdäki pikirleriň nä dogry? Sen maşin almak isleýänligiň bu bir problema däl. Bu bir nä dogry zat däl. Hudaýdan dileýän zadyň erwet zat däl. Emma sen näme üçin muny dileýänligiň kökünde nä dogrylyk bar? Eger sen dileseňdiň, Hudaýym maňa gowy maşin gerek. Maňa eýlek-beýlek gidip gelmek üçin, maşgalamda bir ulag bolar ýaly, çağlarymy özüme hyzmat eder ýaly bir maşin gerek. Muny şatlanyp, durmuşymy yeňilleşdirmek üçin ulanmak isleýän diýip sorasadyň, onda bu nähili şatlykly bolardy. Nähili dogry bolardy. Hudaý saňa şatlyk bilen sen ýüregiň islegini hökman saňa bererdi. Emma sen dileýän zadyňda näme diýip dileýän? Sen kimdir birine görüpçilik edýän, kimdir birinden ar almak isleýän, kimdir birine göz görkezmek üçin Hudaýdan maşin dileýän ýa-da öý-jaý dileýän, mülk, baýlyk dileýän. Emma seniň niýetiň, ýüregiňdäki dilegiňiň kökü nä dogry? Bileňizmi näme bolup geçdi? Bu adam öýüne dolanyp geldi. Maşin aldy. İlki başta aýdyşy ýaly, begenip şatlanyp, adamlara göz görkezmek üçin mündi. Emma aradan bir neçe wagt geçmänke awariýa bolupdyr. İçip sürüpdir de beýlek eltip urupdyr, öýlek eltip urupdyr. Ýanky täze alan maşyny aradan bir ýyl geçmänke hiç bir dağda yaramayan, diňe öýde maşin görnüşden dur hiç bir dağda yaraman, hemme taraplayın urulan, indi münmäge de yaramayan bir maşin ýaly bolup duruverdi. Bir näçe wagt geçdi, aýaly bilen aýrylyşdy, maşgalasy dargady. Maşin de ýok boldy. Ýene adam aýlanyp öwrülüp şol döwük köne kärsenine dolanyp geldi. Ine.
yanlış pikir bilen, yanlış niyet bilen edilen dilegin jogabı şeýle bolýar. Hudaý diri ve täsirli. Hudaý bizim içimizdäki oy pikirlerimize, yüreğimizin iň çuňurunda, töründe duran pikirlere çenli niyetimizi barlayan, bilýän Hudaý. Şonuň üçin Hudaýyň ýanyna doga dileg edip gelen mahalyňyz hemişe yürek päkligi bilen, yüregiň arassalygy bilen gelin. Hiç haçan niyetinizde kimdir birinden ar almak üçün, kimdir birine göz görkezmek üçün, kimdir birine yamanlık etmek üçün hiçbir beýle erwetlik bolmasın. Yürek päkligi bilen gelip Hudaýdan dilen, ähli dilen zatlaryňyzy alarsınız. Seredin, erwet höweslerinize ulanmak üçün erwet dileýäňiz, şoň üçün almaýaňyz diýip ýazylan. Bu nähili erwetlik, bu nähili kynçylyk. Köp adamlar pul dileýärler, Hudaýdan baýlyk dileýärler. Köp adamlar bütün mal mülkünü sarp edip wezipeli işlere girýärler. Ýokary derejelere eýe bolýarlar. Köpler bunu ýalňyş pikirde, ýalňyş yüreginiň niýeti bilen edýärler. Eger plan wezipeni alarsam, planından ar aljak. Planyga yamanlyk etjek. Bir wagtlar maňa yamanlyk edipdi. Indi men olardan ar aljak. Bütünle alanyňyzda, wezipede, gowy işte oturan wagtyňyzda muňa oturmak üçin, yetmek üçin dileg edip soňundan hem adamlara erwetlik etjek bolsaňyz, onda şeýle azap bilen, şeýle puluňuzy, şeýle gujur gaýratyňyzy sarp edip bu wezipe yetenden soň ol ýerde näçe wagtlyk galyp bilersiňiz. Munyň deregine baý bolsam garyplara kömek etjek, wezipeli işte işlesem yetimlere kömek etjek, garyplara kömek etjek, yoksuzlara kömek etjek, adamlara bütünle ýagşylyk etjek diýip dileg etmeli dälmi? Näme üçin adam baý bolan wagtynda, wezipeli bolan wagtynda, ýokary işlerde işleýän wagtynda diňe yamanlyk barada oýlanýan? Diňe öz peýdaňy gözläp, öz aladaňy edip, hemmeleri depelemek bilen, ezmek bilen, kişinin hakyny iýmek bilen meşgulanjak. Onda senin edýän dileglerine jogap ýokdur. Hudaý ýüregi päkligi, ýüregi arassalygy söýýändir. Ýaňy ýakynda bir ayal bilen gürrüňdeş bolduk. Men işleýärin, pul gazandım. Indi bir wagtlar ärim işläp pul gazanýardy. Indi ol beýle gazanyp bilen ok. Indi men işleýän ondan köp gazanýan. Ärim işläp pul gazanan wagtynda maňa köp pul bermeýärdi. Eýle beýle zatlar alyp bermeýärdi. Ýüregi dogly öýke kineden. Men oňa sorag berdim. Indi sen näme etmek isleýän? Indi pul men özümki. İslän zadymy alýan, İslän zadyma harç etýän, ärimi de äskermezlik edýän. Indi görsün men şeý dip ondan ar aljak. Bir köpügi de menden ýalwaryp alar diýip şeýle jogap berýär. Seredin. Eger äriň saňa garşy şeýle eden bolsa, indi sen oňa garşy şeýle jogap gaýtarýan. Ýene de Hudaýdan maşgalamyň bereketle, çağlarymyň bereketle, işlän alan gazancymı bereketle gowy zatlara harç edeýin diýip dileg edýän. Asyl ýüregiň niyeti äriňden maşgalaňdan ar almak. Olaryň edenini gaýtaryp izine sen hem şeýle erwetlik etmek. Onda Hudaý seniň dilelerine jogap berermi? Onda Hudaý seni bereketlermi? Häzir belki pul gazandyň, elinde pulun vardır. Arzuňa yeten ýaly görünýänsiň. Emma gazanan pulun näçe günlük gider. Şonuň üçin eger erwet pikir bilen, erwet niyet bilen Hudaýdan bir zat dileýän bolsaňyz, onda towba edin günäleriniz üçin. Hudaýyň öňüne gelinde diz epip, erwet niyetiniz üçin towba edin. Dogry niyet bilen Hudaýa dileg edin. Ähli dileglerinize jogap alarsınız. Erwet niyet bilen,
yüreğinizin ervet pikirleri bilen Hudaýyň ýanyna gelip dileklerime jogap alaryn diýip pikir etmäň. Hudaý yüreğinizin ýagdaýyna göre size jogap berer. Dileklerinize, dogalaryňyza päskelçilik ervet niyetten gelýändir. Şonuň üçin yüreğinizi tämizleň, yüreğinizi aras salaň ve Hudaýdan edýän dileklerinize, dogalaryňyza jogap alyň ve goý ol size hemişe şatlyk ve bereket getirsin.